Esselamu Aleyküm ve Berekatuhu. Kardeşler, benim ismim Bolam Ebu Zer. Ben Kormuş avlunda duram. Menin şunu söylep gitkim kile, nisik namazga baskanımdı. Hem de şu namazın temin toyup namazga niçin basara kerek eken oňlarga tilep, men özüm malay töwle namazga baskayın. Şunan bitinde şol elgile bayağı bizim halkta bunun nindi yolda vahabist tugulmiken, nimiken tege sikti tugulmiken dip özüm kızıkhanap nitip otay ede mescitke bar dip otay ede mescitke bara gere tiges malaydan artынан yeri berip mescitke barıp mına iň birinçi mescitke gidip barganda şunday toygular bilen elen ýylan garanyp bir garap durmay miken diýen köp şunday mına nyk iste galgan mescitke tege birinçi bargan günlerde şu nyk iste galgan endi tege aýyny nime diýip aýtar eken şunday toygular bilen şol toygular utdy häzir biz iň birinçi Allah Teala'dan gana korku toygusu bolarga tiýiş eken oňlaryň hem-de iň birinçi aşanganym nimeke boldy? Bizde ferişteler saparwajdaýtyp tura her bir ýolubuzdy ferişteler bilen biz ýeşeýbiz eken oňlanym. Şunan başlanyp gitdi şu namazga nyklap basy bular. Döwle namaz okuganda 2 rekagatda başlanam endi. Erten turup 2 rekagat namaz okup şamana şu ýatlaw meselesinde ýatlarga mına parasto şigirdi ýatlaý almay turgaýyn. Allah Teala şunday berdi. Biz nilerde namaz okuy turgan nilerde biz ýatlanym. Elhamdülillah. Tevle namaz okuganda haterim yok dip şu an miňe şunday sabit berdiler indi. Tege bular bit. Nemeke namaz okuy turgan plakat kilin, roza kilin onu tege skoşka ýebişdirip şunu tege her bir namaz okuganda alga ýep goýup şoňa garap namaz okanam. Şoý boldy. Şoň ýöylep şol üzüne özü ýatlandy. Elhamdülillah mena samostoýatylny namaz okup her bir nide kaldırmayısı namaz okurga tırışıp ýatagy. Derslerge ýörüge tırışabız indi. Dersler goýa okutarlar, şunda barıga tırışıp her bir okutuvçynyň mına minde hata nimekeyde tege derske barsan gazyp bar diýler. Şu gazyp barga neyim ýok mına. Nitelmeýimin de ýazyp tege harfler ýazyp nitip nitelmeýim. Şunu hatany düzelterek gerek. Hatalar üstünde işlerek gerek indi. Şol mına iyi neyinde mına eli Mustafa uramında ufalağı üçüncü kursa bitin уже okuýbuz. Mına ýaňy ýyl sürüne baragat diýler. Allah'a şükür, bizim mına başti samostoýatylny garapça okuryp öýrendim. Mına kitaptan hatalardy düzeltdirip, nindi harflerdi okutup da turalar bitne şu. Okutup da tura. Allah Teala öğretim bilen mına elhamdülillah elimine okurga ýürendim dip eýte alam indi. Hataly bolsa garapça okuy alam. Abyşny tege mescitke ýürüýler. Bizim özübüz bitnime awulda tege
Похоронларға, яназаға барабыз, нитәбез, ағайынының хикмәте нәмә кейде, ғәрәпсә укый беләме һуң дип нитәләр. Ғәрәпсә укый беләме диләр. Шуны кайһы бер хәзрәтләр транскрипцияны да карап укыйлар. Ул транскрипцияны карап укыйлар да, ул бит һәр вакыт транскрипцияны да карап укырга ярамый да инде бит. Ярамыймы? Теге ғәрәпсә укырга өйрәнегез дип әйтелгән. Шул. Тагын нәмә әйтергә йомгаклау сүзе менән безнең бөтен бурыс шу авыл халкыбызның халкын ничек тә дингә өндәү һәм Аллаһның берлеген ширк кылмаһыннар, нарсага урамаһыннар дип безнең бөтен теләк шул инде.